Salam ekran dogonlar, ezi tomoşaçylar, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Russiýa Federasiýasyndaky türkmen diasporanyň görnükli wekillerinden harby hünärmen we şol wagtyň özünde de söwüş sunuwatynyň mollumy, halypasy, ustady Timur Serkerde bilen öň bir gönümül söhbetdeşik geçiripdik. Şu İstanbuldaky wakalara harby taýdan syn manasynda, temasynda şu gepleşiň esasy maksady geljekde aktivistleri bolup biläjek diktatorlaryň terrorçulukly hüjümlerinden, goramaçylyklarynyň, tökmetlerinden, provokasiýalarynyň nädip goramaly. Şu dogry strategiýalaryny şugun hem harby hünärmen hem söwüş tunuwadynyň bir ustady höküminde Timur Serkerde bize gurrun berer. Öňürti Timur Serkerde hoş geldiň diýen. Timur Serkerde hoş geldiň gepleşiňmede. Hoş bolduk. Dölet üni golum köp kanalyňda çağıryň üçin. Senden bir sorawa. Döwletdagy Timur Serkerde'ni halk tananok näme üçin? Yüzüni açyp çykanok. Eger owan bolsa onuň ýerine Murat Kurbanoviç bilen söhbetdeşlik edenne hasam köp halk gelerdi. Dinlemäne agdy birligem güýçlenerdi diýe. Ýerde siz ýaşlar birleşipde dogry hereket etseňiz, adamlary oda taşlamasaňyz, özüňizi bilim tarapdan güýçlendirseňiz, özüňizi edep alyp barsaňyz, şonda gerek ýerinde biz goşuşýas, size goşuşasam, ýüzümi açarsam, çykarsam. Her wagt gelenok täzinde meňim öz gruppam bar, harby gruppalarym bar. Olar men görkezemegem, görkezeklerim. Ýene iş nesip bolsa, şol näme bolsa, şol birleşip bilse, biziň ýaşlarymyz özleri birleşip bilse, birikip ýetip bilimi artdyryp ýoşuşdan şonda gözümiz ýetse şu öz bilimli ulumly hereketleri. Ana şonda biz gerekeni ýüzüni açarsam bolar. Ýene biziň bir başga niýetimiz bar, bizi öz halkymyzy Türkmenistan içinde goramaly bolar. Açılan bolsa Türkmenistan içinde biler öz halkymyzy goramak üçin bolar. Şoň üçin biz ýüzümizi görkezemiz bolar. Biz ýüzümizi görkezsek onda bizi terörist diýip aýdarlar bolar. Bizi öňümizden o şeýle informasiýon o şol habar nämeler bilen sebişler bilen bizi garalap bilerler bolar. Şoň üçin biz ýüzümizi görkezemiz bolar. Şunu bildim men. Men soragmasa sen şoňa jogap bersen bir gaýrat etdi. Bolýa. Gaýrat etdi, şoňa jogap berdiň. Başga. Ine mesela men maňa bir telefonla näme geldi, sonra geldi sana. Ni döwletde ni de arkaň demokratik ýol boýunça näme gaýty ýurtlarda şu protestde geçip bordy, şu näme basmalar ýa-da biziň halkymyza zehir ýetirmez ýa-da gaýty ýurtlarda geçip bordy, sonra berýär hawa. Näde ortadan bir gruppa sorýar hawa şeýle. Inni şeýle alada bildirýänlikler üçin men minnetdarlyk bildirýän. Bu soraýan watandaşlarymyzdan. Ýöne häzir maksat näme berdi? Maksat görüşi, halka, watana peýdaly bolmakmy? Eger şeýle bolsa, gelin onda bir zat edelik. Tebigatyň kanunyna görä häzirki görüşüň, oppozisiýaň, syýasy hereketleň akymyna görä hereket edelik. Tersine görä däl. Inha biz söýedik merdowany bir jaýyň diýwaryna. Şeýlemi? Birinji basylýan baskançagyna basmaly. Ýöne biz şoň iň soňky baskançagynyň öňündäki baskançaga basjak bolýar. Protest meselesi şundan ibaret. Meňkuwan dogunlar. Protest görüşe başlanyň birinji ädimi däl. Görüşüň iň täsirli metody, taktikasam däl. Protest hemme taýýarlygyny görüňden soň ýeňişiň edil öň ýanyndaky etap ädim. Şoň üçin protest üçin ilki bilen öz aktivistlerini taýýarlamaly. Halk taýýarlamak beýlede dursun. Sen aktivistleň taýýardal. Sen aktivistleň biri täkelçe aklyny garjasa, aklyny ýitirýär, pikirini ütgödýär.
ondan ona böküp ber. O topordan o topora bökke. Bugün birini öw otur, ertir, başka birinin reklamasyny edip otur. Aýdyan zatlary logika gawat gelenok. Ha berde şey diýip bilersiňiz. Siz öň Murat Gurbanow tankid edýäniňiz, Murat Gurbanow sizi tankid edýärdi. Näme boldy? Siz em edýärdiňiz şu zady diýip. Ýöne biz düşünýüşdik. Näme diýe? Ýalňyşyň nirsinden gaýtsaň kär diýe. Oturduk düşünüşdük. Timur Serker'de ömrü uzak bolsun. Üçümiz oturduk. Arada Timur Serker'de durduk. Oturduk düşünüşdük. Tanadık biri-birimizi. Biri-birimiz tanamızdan soň. Köp umumluklarymyz bolandan soň, düşmanymyz bir bolandan soň. Men näme üçin Murat Gurbanow düşman bolmaly? Hakykatdanam halk üçin göreşjek bolup dyrjaşan adam bilen men näme üçin düşman bolmaly şonu aýdyň. Eger şeýle diýenler çykýa da derrew şonu sokýarlar ara. Ondan Murat Gurbanow ýalňyş edýän bolsa. Murat Gurbanow näme üçin hüjüm edilýär? Absurdun rekordunu goýýan, rekordunu täzeleýänler hemişe ýygyderli ýagdaýda Murat Gurbanowa hüjüm edýär. Halkyň düşmany, watanyň düşmany, logikaň düşmany, hakyň, halallygyň, adalatyň düşmany, biziň hem düşmanymyz. Şolar üçin Murat Gurbanow düşman bolsa, Murat Gurbanow biziň dostumyz. Vesselam. Indi şu temadaky hemme soraglary men şu taýda ýapýan. Şoň üçin protest meselesi häzir edilmeli zat däl. Protest üçin birinji ädim aktivistlerini taýýarlamaly protestda. Soň halkyny taýýarlamaly. Guramaçylygyny taýýarlamaly. Guramaňy taýýarlamaly. Görüş akymyny taýýarlamaly. Hemme zadyny taýýarlamaly. Protestdan soňky ädim ýeňiş häkimet çalyşygy. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Siz intek pikir çalyşygyna taýýar däl. Hakykat eşitmäge taýýar däl. Şonu siňdirmäge taýýar däl. Aho protest nirde bilmýärdi. Şoň üçin minnettar Timur Serker'de soraw üçin. Bir jogap berýän şol däme Stavropol türkmenlerinden näme geldi? Näme bana telefon geldi birinci. Geçen ingiz Stavropoldan Stavropol türkmenlerinden var. Aýtýa siz ýa-şo näme näme düşünjäňiz bar? Ol ýerde harwa adam o. Men tanýan. Şol dezinformasiýa, şol dezinformasiýany ulanmak garaş aktivlerimiz tarapyndan dezinformasiýa ulanmak rejim garşysynda diýip sorapdyr. Näme düşünjäňiz şo dezinformasiýa diýip. Minnettar bu gatyrlikli soraw. Indi şeýle urdat wa berdi. Gaty gowy soraw. Ömrü uzak bolsun. Dezinformasiýa diýilende näme dezinformasiýa, näme dezinformasiýa däl? Şunu bilmeli. İlki bilen dezinformasiýaň ramkasyny, çarçuwasyny bilmeli. Dezinformasiýaň maksadyny we dozasyny bilmeli. Dezinformasiýaň. Prezident ölmänkä prezident öldü diýmek bu dezinformasiýa däl. Bu samsyklyk. Bolmadyk zady bolan ýaly edip çyşyryp görkezmek samsyklyk. Absurdy hakykat ýaly edip görkezjek bolmak samsyklyk. Bir işi etjek bolup şol işte ýalňyşanyň boýnuňa alman, kejerlik edip şonu ýeňiş, gahrmançylyk, ay eýle-beýle edip görkezmek dezinformasiýa däl, akmaklyk, nadanlyk. Şunu ýadymyzdan çykarmaly. Durmuşda bolsun, göreşde bolsun, haýsy temada bolsun, Allah Taala'nın kada kanununy, tebigatyň kana kanununy ters iş etseň, ters jogap alýan, sana ters atражениýasy bolýar. Logika diýilen bir zat bar, bumerang diýilen zat bar. Ýagşy zat etseň ýagşy bolup gelýär, yaman zat etseň yaman bolup gelýär. Dezinformasiýa etjek diýip, absurd, yalan, bolguzy zatlary etseň, şoňam netijesi şol bolýar. Men garpy ekip, buğday orjak diýse, diýmek ýaly bir zat bolýar. Garpy ekseň garpy alýan, ýa onda da näme alýan? Eger seretseň suwuny, otuny, hemme zadyny oturup da edip seredip dursaň alýan. Onu da ihlas etmeli. Şu logika diýilen ram tebigatyň kanuny, Allah Taala'nın kanuny, düzgünü gedekli çemçe. Sen näme etseň şoň garşylygyny alýan. Dezinformasiýaň dogry bolmaly. Täsirli bolmaly. Edil harwy uğurlardaky ýaly bir harwy strategiýa,
hüjümüň, taýýarlygyň, türgünlüşüň planyny, strategiýasyny nähili belleýän bolsaň, oňoýly netije almak üçin. Dezinformasiýaňam çarçowasyny, maksadyny, strategiýasyny şoňa görä bellemeli. Kurtdan näme geldi? Ýene bir harby adam, näme bir dost harby. Olam näme Igor diýip ol näme bir adam ady ýüketdi menen hawa. Sonra näme şol aýtýar näme diýip, biz de näme kanalymyzda analiz etdik diýär. Sen gitdiňiz zaten gitmeşiňizi analiz etdik. Leningraddan, Moskwadan, Kazandan adamy biziň şol diaspora guran wagtymyzda ýa gurmasaňyz hawa. Biz şoldyny goşuşyp bilersiň biz bärden hawa, bärden bark bilersiň hawa. Siz näde düzgün tertip edip bilersiňmi şol hawa. Bizim niýetimiz şol näme gelecekde şol bir güýçlü ulumly bizim adam şol nämese dogry hereketse bizim şol dogry herekete goşulsak diýip şey näme aýtdylar da. Näme? Şol jogap berdiňmi? Minnettar Timur Serkerde. Şu soraw kimem meren bolsa, Ullakan Taňryalkan aýdýan toýuny birimin bolup gaýsyn. Inni biz 1994-nji ýylyň 27-nji martynda bütün dünýäň dürli ýurtlaryna ýaşaýan türkmenler bilen bile Ankara'da Nowruz bayramy geçirenmizde, şo Nowruz bayramdan soň bir saçan maşynyna oturup kasam edilişip görüşe başlanmazda bizim maksadymyz nämedi? Dünýäň niresinde bir türkmen bolsa, şu türkmenleri biri bilen tanıştırmak, ısnıştırmak, şolun arasynda raýdaşlygy ýola goýmak. Hemme kişi birini tanandan soň, biri bilen ısnışyp, dostlaşyp, herhili gatnaşyp, gyz alyp berip, gudoçuluk, biznes, söwda hemme zat bolup, gow ısnaşylyp, raýdaşlyk bolandan soň, şu zady gow berkidenimizden soň, biz diýdik bir guruma öwrülmeli. Biz gurumalaşmaly. Gurumal hemme adamyz taýýar biziň. Biz ýyllardan bäri işläp gelýär. Her kim öz uğruna kämilleşmeli. Studentlere kömek etmeli. Şu işler şu adeçenne şu syýasat bilen hereket edilli. Häzir özüň bilýär, hemme zat aýda oturmaga gerek ýok. Gurumaçylykdan hemme tarapdan häzir hemme zadymyz taýýar. Ýöne ara şu Covid keselçilik girenden soň biziň işimiz bökdürli. Resmi işler bökdürli. Yüz-yüze gol çekişmek, yüz-yüze gürleşmek meselesi kıyınlaştı. Şoň üçin häzir garaşylýar. Elbetde biziň resmi gurumamyz herekete başlandan soň öz türkmen üçin dünýäň niresinde bolsa bu diňe Türkmenistan ile baglanyşyklar. Türkmeniň ykbaly diňe Türkmenistan näl. Dünýäň niresinde bir türkmen bolsa şoň bilen baglanyşyklar. Şoň üçin ilki bilen edilmeli iş bütün dünýäň niresinde bir türkmen bolsa şoň öýüne, şoň meselesine fokus etjek bir lobby kanaly döretmeli. Media, informasyon görüşde bizden badyp baýdamyz alyp çykmaly. Biziň informasyon görüşdäki baýdamyz dünýä türkmenleriniň lobby kanaly bolmaly. Lobby kanalymyzy açanmazdan soň biz öz syýasy, jemgyýetçilik, medeni gurumamyzam awtomatik görnüşde ýola salyp bilýär. O taýda hemme kişi ornuna. Ine Türkmenim kanalynaky gün ýaýlymlary tesvirler bilen alyp barýan watandaşlarymyzyň hemmesi şol Türkmenim lobby kanalynyň esaslandyrjylary, esasy işgärleri. Daşary ýurtda şol kanalla gurumalarda işlemek, şo gurumalarda Türkmen üçin edilýän ilgün bähwitli işlere goşmagyň şerti näme? Şu ýurtda şol işi edip bilmeýän başga adamyň bolmadygy. Şol işleri edip bilýän başga adam ýok. Sanaýmaly adam ma belki bolsa-da. Ýöne bize 10 näl, 100 näl, müňlerçe adam gerek. Eňine berip halal işleşjek. Şoň üçin elbetde hemme türkmenler bilen ara gatnaşyga geçilip şolong arasyndan, şolong ketgudalarynyň, aksakallarnyň, öňdewarjylarynyň maksady bilen şolong içinden hünermenlerini alıp bütün dünýäň türkmenleriniň bililikde hereket edýän
lob diaspora, lob diasporası, nähili bir Ermeni diasporası, nähili bir Yehudi diasporası, İtalyan diasporası, ya haýsy güýçli diasporany gözüňe getirseňiz getirin, ýa-ni türklüň diasporalary bar. Edil şolar ýaly bizim öz diasporamyzy, öz türkmençilik lobby hereketimizi resmi ýagdaýda durmuşa geçirip başlar. Kazan Alek, sonra görýär şol nämede. Döwlet baýhan, siz diýär şol näme Türkiýede işlediňiz diýär Türkiýede şol biz siz arada Timur Türkiýeden mes'ully bilýär köp zatlary. O şol olan bir harwada ama soň näme diýär şol indi diýär şol nämede mesela şol nädip Türkiýede geçişde bolsa nädip 2000 oly adam toplasa bor nädip şu Türkiýede indiki bolsak ya şol nämeni protesti oňar bor diýip nädip oňar bolsany sorap etdiler. Rejim işläp dur, o şu nädip şu aňarda oňarda bor diýip. Oňarda bolarmy? Olmazmy diýip başlaratdyr. Türkiye'de mümkün değil. Türkiye'deki hükümette ve hükümettekilere yakın olan adamlar häzirki Türkmenistan'daki diktatorluk rejimi bilen gatı uly edýän bir kanun işleri var. Bir kanun. Türkmenistan'dan daşary ýurtlara pul çıkarıp pul aklamak. Inni pikir etip görün. Bilelikde cenayet edýän, bilelikde kanun bozýan adamlar bir-birine karşı çıkarmy? Sağ olun. Döwlet sağ olun diýär. Şol näme indi şol açyk adyňyz belli. Düşünüşdük, salja bolun. Bizim şeýle diýip düşündük, bizim düşünjämiz, sizin düşünjäňiz bilen bizim gruppamyň düşünjesi deňeli. Biz harba adamlar diýär, bizim de şol öz aramızda şol oturulatları analiz etdik var. Son biz toplan analizimizi hemmesi Timur ağa getdik diýär. Son biz ýene bir dämedemizde mesele diýär biz şol dämede Germaniýada demokratiýa bar diýär. Şol Ukrainada mesele diýär, Ukrainada. Şol türgüne Ukrainada oňaryp bolarmy diýip aýtdylar, Ukrainada. Mesele şol näme barada. Iketer organizowat etse bolarmy diýip aýtdylar. Ukrainada Türkmenistanyň ilçihanasy var şeýlemi? Hawa. Bütün ilçihanalar diýmek meheme öýjügi diýmek. Milli Howpsuzlyk Komitetiniň öýjügi diýmek. Indi siz pikir etip görün. Ukrainada siz hakykatdanam şular ýaly bir işi gurnajak bolsaňyz, hökman mehemen duzugyna düşýäňiz, gurrunsiz. Ukrainanyň Türkmenistan bilen gowy gatnaşyklar bar. Edil Türkiýe ýaly. Ýöne şo taýda da umumy bähwide bolan adamlar bar. Ukrainada häzir düzgün tertip gowşak özüňiz bilýäňiz. Ukrainada bir baý birini ýa bir şol hökümetde arkasy bolan birini satyn alyp ýa şoňa bir tender sözü berip şoň üstü bilen uly ýan ýetirip bilýärler. Şoň üçin eger men içimi ittirtip barýa, men şu miting etmesem, protest etmesem bolanok diýen bolsa, şol watandaşlar men şundan başga zat etjekkel, men içimi ittirtip barýa diýse, men protestin edil häzir protest tapyryna gelmedik diýip pikir edýän. Ýöne şonda da men şunu etmesem bolanok diýen bolsa, onu muny post Sovet ýurtlaryna däl, Ýewropa ýurtlaryna ýa ýaňa aýtyp geçdi watandaşlar Amerikada nähili gowy edip bolýar, aňsat edip bolýar. Amerikada, Kanadada şo taýlarda edip bolýar. Şo taýlarda edip görkezsinler. Bärde diýe şeý diýip bilerler. Edil Türkiýedäki ýaly bärde köpçülik türkmen ýok. Bärde gep adam sanyna däl. Bärde sen gurnajak bolýan protestin efektine, täsirini sen bir adam bolubam täsirli iş edip bilýän dogry etsen. 5 adam bolubam. Ya özüň sen Türk ýekece bar edel sen öz ýurdunda ýekece türkmen. Bu topa başga da türkmen köp. Ýöne senden başga şol işi etjek bolýan adam
Yok. Sen Türkmen hökümünde, sen Türkmenistan vatandaşan bolman bilersin. Ýöne sen Türkmeniň bäkgidi üçin, Türkmenistan üçin bir zat etjek diýsen, onda şu ýagdaý öz dostýarlaryňa düşündirip bilýän, öz ýaşaýan ýurdunda. Şolara hakykaty düşüründirenden soň ol adamlar Türkmenistanlylar ýalylar. Ol adamlara şoň üçin protest etmelimi etmeler diýsen, şol adamlar gelin çykalyň edeliň diýerler. Bir Türkmen bolup 10 daşary ýurtla, 20 daşary ýurtla, 100, 200, 100lerçe daşary ýurtla ýol başçy bolup, guramaçy bolup, maslahatçy bolup, şolara ýaly protest edip bilersiňiz. Hökman Türkmenistanyň bolmaly diýen zat ýok. Ine men jogabym. Çepek sary. Olan bir Horwatya Timor Türkiýede maslahatlaşykdy hawa şoldan. Sizin fikiriňizçe biz harba adamlar hawa. Biz hem öz aramızda grup bağlamamız bar hawa. Öz grupumuz öz aramızda köp zatlar analiz hem zatları şol nämede Timor Türkiýede ýörüp şol öz aramızda hepde de 2-3 ýyllyk öz aramızda gurun geçýär hawa. Şonda biz oýlanyş gördük hawa. Köp zatlar barada, boljak zatlar analiz etdik hawa. Ýene sizin pikiriňizçe harba adamlar halksyz hereket etdiler mi Türkmenistanda diýerler? Näme? Soňuny düşünmedim. Harwalar diýär, şo Türkmenistan içinde hereket etdiler diýär, şo näme halksyz diýär, halk goşman diýär, halky goşman. Siz näme düşünýär şo zatlar diýerler? Türkmenistanyň içindäki harwalar bilen. Hawa. Goşman harwalar bilen bir ögürlüşük edip bolarmy diýär, he? Hawa şo halk goşman, halkyň gany döküşdik bolman. Diňe şol hawa siz näme şolada tiretýäňiz diýip aýtdylar da. O sözünde orada bizim çeşmelerimiz var orada. Hawa realny däl şu zat. Realny däl. Sebäp pikir etip görüň. Häzir biz global dünýäde ýaşaýas. Bir ýurdun syýasaty, bir ýurdun rejiminiň ýagdaýy. Bu Türkmenistan bu global sistema bagly, kanuny tarapdan baglymy däl. Banditlik tarapdan, mafia tarapdan, bikanunluk tarapdan, galplyk tarapdan bagly. Bu международный mafia bagly. Türkmenistanyň häzir şular ýalaky haramzadalan häkimetinde bolmagy şu taýdan regiondan öz bähwidini gözleýän käbir bikanun güýçleri, toparlara bähwid getirýär. Şoň üçin inni siz bärde şunu pikir etmeň. Biz harwylar bolup haramdagy aýyrsak hemme zat düzelir. Ya haramdagy bilen töweregiň näkiler aýyrsak ýok düzelmez. Bärde global sistema var. Kökürün, oturun, haramda we töweregiň näkiler diňe oýunjak. Edil häzir siz özüni aktivist diýip sakna çykýanlar nägili aktivist däl bolsa, hakyky aktivistler ykjam özleňiz ýaly taýýarlyk görüp öz aralaryna mazgowy senterler, toparlar gurup hemme taraplaryň taýýarlyk görüp oturanlar we hakyky aktivistler, hakyky opozisiýa anaşolar ýöne çykanok öňe gerek däl häzir. Wagty däl. Edil häzir realny däl harwylar bolup birdat etjek bolmak. Diňe şu taýdaky edermen harwylary pida edersiňiz başga zat bolmaz. Dölet Bayhan sizin düşünjäňiz bizim düşünjämiz bilen Türkiýede düşünjäslerini deňeli. Söýjende bizim düşünýäs ol absurd zat bolýar. Biz ora berdiňiz, benim aýtdyk düşünjämi aýtdyňyz. Aty dogry düşünýär aýtdyňyz, sag bolun. Indi şoň üçin biz häzir şu özümizi görkezmän şol bizim şol aýtýar şol haçanda Timor Türkiýede de aýtdy hawa. Soň ýene beýleki ýaşlygymda da aýtdy. Şonda eger şu tibigat kanuny diňgilen wagtynda şonda herekete geçmeli bar. Tibigat kanuny ol tibigat kanuny bozup da biz herekete geçip bilmezsek öz aramızda şol nämeri noktalary goýup geçdik öz aramızda. Şoň üçin aty dogry Timor Türkiýede biziň destanlarymyzda misallar berilýär. Şu paşalar, hükümdarlar döwleti nähili dolandyrypdyr, syýasaty nähili alyp barypdyr.
mühüm kararlary, adamzadyň taryhynyň uğrunu ütkötjek kararlary kabul etjek mahaly, ya şo kararlar barada pikir etjek mahaly, guyrukly ýyldyýaly tebigi hadisalan sen öňüňi açýan, sana hakikatyň, ilahy güýçlüň portalyny açýan pursodyna garaşypdyrlar. Bu şo pursoda gawat getirip edipdirler hemme zady. Şoň üçin bizim şondan häzir mysal alyp, bizim tebigatyň kanunyna, Allah Taalaň amatly pursatlaryna, sehetli gününe gawat getirip etmeli hemme zadymyzy. Novosibirsk tuturyny Igor. Germaniýa ýaşaňyzda aňarda demokratiýa bar, aňarda belki başga zat ýok. Onda şol meselede şol öz öz derneklerinde öz şol diaspora dörejeňizde diýär meselede. Şol derneğin içinde kim bolmaly şu derneğin içinde? Kim bolar? Sizin Mazgaboy sentriňizde kim bolmaly diýip aýdýarlar mesela. Mesela bärde Orset bar, Ukraina bar, Belarusda bar, bizim harby bizim grupamyz içinde her ýerde öz adamlarymyz bar. Olar olmasa öyle Türkmenler bar. Yani biz öyle kadrasy öz aramızda öz aramızda birleşdik. Yani öz birleşigimizde bölkedemiz yok kadar. Onun için şunda harby adamlar boldy. Näme birleşdi hereket etdiler. Timur Serkerde men ýaşullarymyzdan, agalarymyzdan ötünç soraýan şeýle bir ýagdaý bar. Biz ýatan ýer ýagty bolsun Abdukuluýew Bahyryň ýaşlar bölümi, ýaşlar hereketi hökümünde biz hereket etdik wagtymyzda, döwrümizde. Şoň üçin inni bu Germaniýadaky resmileşik guramaň hereketiň Mazgaboy sentrine kimler bolar? Biziň bilen 94-nji ýyldan bäri egne berip hiç ýyly reklamasyz, hiç ýyly ne fizik taýdan, ne psikologik taýdan hiç ýyly uzboy bermeýän, kellesi çaşmaýan, aňy çaşmaýan, bolor adamlaryň gepiniň täsirine galmaýan hakyky görüşüjiler bar. Onlarça ýylyny berenler bar. Täze gelenler amma muň içinde. Ýöne bärde mesele näçe ýyllyk işläni, näçe ýyllyk zähmet çekeni däl. Biz munasyp, laýyk adamlar arasyndan seçeriz. Şunu pikir etmeň. Döwlet baýhan lider bolmagysa, döwlet baýhan lider töwereginde şol adam ýok. Olar ýallat ýok. Men lider däl. Men araçy, men moderator. Men metbuat işgäri. Men guramaçylyga kömek edeýin. Ýöne şol adamlaryň içinden hemmemiz bile maslahatlaşyp esasy ýadrony özümüz birimiz bilen maslahatlaşyp seçeriz. Nähili Germaniýada sistema, döwlet sistemasy awtomatiki ýagdaýda işleýän bolsa, şolar ýalyky sistema dörediriz. Hökümet çalyşyp biler, hökümet bir näçe aýlap, hökümet saýlanman biler, saýlawçylar öz kararyny bermän biler, koalisiýalar gurulman biler, ýöne döwlet sagat ýaly işleýär. Edil şolar ýaly sagat ýaly işler ýaly bir döwlet sistemasyny biz maslahatlaşyp dörediriz. We şonunla işlejek adamlarym maslahatlaşyp saýlarys. Russiýa Federasiýasyna geliriz. Öz aramyzda maslahatlar geçireriz. Beýleki türkmenler bilen maslahatlar geçireriz. Biz şeýle de geçirip durus online. Ýöne göz-göze, yüz-yüze başga mesele. Elekden bilece eleriz. Elegi bir adam 5 adam tutmaz. İň soňky karar alyny diýilenden soň ýene bir näçe gedek şey diýip aýlar. Ýalňyş ýatmy, ýalňyşamyz ýokmy diýip. Sebäbi biziň ýalňyşma şansymyz ýok. Gutordy, wagt gutordy, dünýä ütködi, ütkäp dur, dünýä çalt ütköýär. Biz şu döwre wagtlyga göre hereket edip bilmesek, onda biz ýok bolýar. Şoň üçin
Nusoygala häzirki harbiýlar bilen bolup biler ýöne halky il ýüzüne goşmaly, gibridni öwrülşük etmeli. Türkmenistanyňky harbylar ýaýdanjaň diýe. Gibridni bolmaly diýe. O gibrit dediğinde ol doğru etkeşti, o doğru etkeşti. Sonda inde bizim göz çeşmelerimiz var ama işlet bilen ama biz onun adına niye dişen ama bilmez o. Şol malumat göre şu biz hareketler Türkmenistan'da harbi hareket olsa ya şu harba bağlı bir hareket olsa diňe şol näme halka göre hareket bolýar. Öz başta hareket hiç olsa harba adam gibi harbalar etmezler o. Hareket bol wagtynda diňe öz halkyny goramak üçin ederler o. Ýene şol näme aňarda terketleri bar o. Bu ruhy bilet bolanlar bar o. Ýene şol ýalňyşlyk bolmadan diňe şol halk çıkan wagtynda bu şunda harekete geçerler nesip. Halkı goramak üçin geçerler harekete. Aleli Türkmenlik bir ýazýa. Döwletaga Türkde harby taktikadan başly çykýanlar ba ýöne aktivistlere goşulanoklar diýe, absurdluklara goşulanok diýsen dogry. Men kadrowy ofisier bolsa, komandir bolsa, olar adamlar gepleşip wagtynda adam kimdigini görýär, olar öwrüden bolýar. Adamların gözüne garap o, gepleşip bilýär o. Öyle dolu bir näme barka, agentler barka, orada koşuşsunlar olar. Ştaýda channel video diýe güýçlü akylly we anamdar watandaşlarymyzy bir ýere jemlemeli diýe. Wagt gelende jemlener. Olar häzir öz arasynda ara gatnaşyp ba. Sähetliň nedip bolýan emmeti jemlenşer. Şu günkü güni aýlymyzda Timur Serkerden üstünden Russiýa Federasiýasyndaky harby türkmenlerimize goşuly öz garaýşlaryna soraglaryny berdiler. Köp sag bolsun. On ýany bilen hemişe bolşýaly Türkmenim kanalyna güni aýlymlary öz tesvirleri bilen alyp barýan, alyp çykýan tesvirçilerimize, watandaşlarymyza, öňde barjylarymyza ullokan taňry ýalkasyny aýdýan, elleri, ýüzleri, ruhlary, ömürleri dert görmesin. Taňry ýalkasyn toýlaryna her biri müň bolup gaýtsyn. Timur Serkerde köp sag bol, toýda görüşeli. Sag bolun. Ýene-ki efir duşuklarymyza senne köp sag bolun, mehriban doganlar. Öýüňiz awat bolsun. Sag bolun.